Salam hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun, bayramınız hem kutlu olsun. Sapar ağa, aydın hoş geldiniz. Evet, hoş bulduk. O iyileşler selamun aleyküm. O bayramlarınız mutlu olsun. Aydın salam. Temine. O musun? Buyur. Aleyküm, aleyküm selam. Salam vatandaşlar emmenize. Mava. Sapar ağa bugün o sorulara cevap günü yine bayramda da devam edeceğiz. İyileşlerimizin sorularına cevap veririz. Yani elmidama bolşiyalı. O sorulara cevap demesine geçmeyen ki adamlar üşüyençe de umuman. Hı hı. Dünyada bolyan ya bize değişli olan bizi kızıklandıran vakalar hakkında da gurur ediyäs de. Hı hı. Bugün hem bir halkın halk bolşu arada. Demedeline Sri Lanka nemesi var da. Sri Lanka'da adamlar prezidentini kaçırdılar deyip aytsak bolar. Yanlış olmaz, kaçırdı deyip aytsak. Yani bunu Sebepleri iktisadi sebepler. o iktisadi sebepler umuman yine prezident eğer neme kaçyan olsa ya da halk tarafından ayrılayan olsa köplenç iktisadi taraflar, denksizlikler yine nämeler var da. Şu an yine prezidentin öyüne, köşküne girýärler-de. Adamlar şu taýda näme var olsa alýa, iýýä, oturýa nemeler var da, baseynler var şoňa da girip yüzýärler. Ne bu nämäniň işaraty? Siz diýä şunu ýaly ýaşadyňız. O bize meni garyp diýäler. Gün ýam aýlardan köpräk belki bir ýylan geçendir. Köçede de. Ya bizim köçelerde protest edýäsler şu zatlaryň düzelmegi üçin diýä. Ýöne siz diýä eşretli durmuşda ýaşap ýörsiňiz diýen ýalykrak neme diýerler, köşke girenden soň hemme zady Agdar düňder diýmälde, agdar düňder hem däl. Ulanýarlar da köpçülik bolup. Näçe adam sığyan olsa. Şonuň ýaly bir üýtgeşiklik bolup geçdi bugün, bertir. Bilýäňiz, ýene gaty möhüm bir zat. Ýene bunu edip bilen halk nemesi, düşüncesi, pikirlenişi bizim häzir ýa-ni bunu etmedik halklardan başgaçarak bolmaly da. Yani şunu näme üçin edýärler? Halk bolup bilerler. Nemesi. Hakiki halk bolany. Yani halk olmak bir millet olmak däldir, ikisi başga zatdyr. Yani halk olmak bilen millet olmak. Millet halk olmanyň bolup bolýar da ýöne we halk olmak üçin bir öz bolşuly häsiýeti bolmaly. Ýokman suratda kynçylyklara neme gelip bilýär, bäs gelip bilýärler. Bu kynçylykdyň bir adamyk däl, hemmäniň kynçylyk ýagdaýa gelipdir, döwürlükdir. Şonuň ýaly bir waka da. Bunu edip bilmeyen halklar vardır. Ya da edil vaka düşünmeyen halklar var da bolup geçen zada. Olam gynansak da şu wagt Merkez Aziýa bolupdyr da. Merkez Aziýa bolupdyr. Näme üçin bolupdyr ine? Şu taýa deýineli. Näme üçin bolýandygyna. Adat derler. O neme kemine adat halky hiç sat baswan bilen ok. Düşmanım mas bilen ok. Halk adat bolandy. O sen güýjüň bolsun, bolmasyn, o adat halky ýeňip bolany o içinde. Adat däl halky känem bolsa, akıllym bolsa, o küçücük bir neme rahat gul edip bilýän eken. Yani şu tarih sorguluk edýär. Orta Aziýada da bir zatlar boljak ýalak bolýar da ýöne nemäniň kontrolyna geçip gidýär da beýlek tarapy.
Şu zady Türkmenistanda yol vermeli däl. Türkmenistandaky näme? Sebäbi biz şoňa görä taýýarlyk görýäs. Biz bolýan zatlary bolşýalak aýdyp durus, bunyň siýasaty ýokdur ýa-da siýasat bolmaly bolsa-da ýene bizim şu edýän nämämiz siýasat. Ýa-ni dogryny aýtmak siýasatyny ýöredýäs de para aslında. Bunu näme alsak bolup geçen zatlara ýa-ni sahnanyň arkasy diýip gürrüňerýäs de ol bilmeýänler üçin sahnanyň arkasy aslında sahna görünüp dur. Bolmaly ýalyk görünüp dur. Aklın yolu birdir. O doğru zady görüp bilýän akyllar. Ne orta diýip şunu bir perdaça ünsürlüğün dinledik ne bizim aýdýan zatlarymyzy. Has giyiniş, has çuňur, has yani tarihi nuktalardan yani territoriýalary giyiniş tutup yıllaram 250 ýyldan beri demesini analiz berýärler. Ne orta diýen nädip ele geçirişi yani orta beýlik döwletler var Angliýa yani uly aktörler giden bir regiony kul hökümde getirip onun 250 ýyllap şu aýdyň gatlaryny gyryp gelýän ekenler de. O şu aýdyň düşünjeli şu zatlar görüp bilýän gatlaryny ilmide ama ýok edip gelýän ekenler de. Onun atlarına Stalin yani medya volümünü 250 yıl Stalin başı 250 değil. Şonun beri şu Orta Asya'da bunun içine Kazakistan'ım, Özbekistan'ım, Kırgızlarım hem de yani Orta Asya milletleri yani Türkü milletler Orta Asya'da yine Avrupa'da akıllarım var. Ortadan içinin %70'i Türkü milletlerdir. Şolong aýdyň gatlarynyň gyrylşy barada bir perdaşa edipdirler menne çaýgana seyirkasyny goýandyr seredin demedin akyl ýoly birdir olarum biziň nemämiz has giýiniş nemede aýdýarlar da sebäbi diňe Türkmenistana ýa-ni nemämizi Sputnik'imiz Türkmenistana tutýar da olar giýiniş ýa-ni türkü dünýäsine aşyk tutýarlar da. O diyanatların hem beceden doğru tarihi nemeden bizim içimizde şeyde bir işleptirler de biz özümüzden çıkaran biz yani şolong yani işlenmesinin içinde yolun doğrudan göster. Hakikattanım şeyle. Ya bu arkasında Ors var. O bir döwürler Angliýa var. Yani böyle kinemeler var. Ya uly oýunlar bilen şu giden regiony alımdan bilimden uzaklaştırıp o aýdyň gatlaryny gyryp o atrasatyn seleksiýa bolany ters o erwetden erwedi şey demediler da. O oýuny ýok etsen şu erwetden erwedi demedik diýär. Ne şu Türkmenistanda hem 30 ýyldan beri alım bilim tarapdanam çäkli, medeniýet tarapdanam, terbiýe tarapdanam, ahlak tarapdanam çäkli bolan bir hökümetler yönetýärler. Dolandyr ýa-ni. Orta Asya'da da şeydedir. Türkmenistana aýaýdym görnüp o. Özlerinin ilki kişileri alımı bilimi yok etmektir. Alımlı bilimli adamları ya da bolup bilecek adamları yok etmektir. Ödem eýem Türkmen eli bileni diýär de. Yani Aňyrdan gelýän tiýatryň nemesi şo eli bilen özlerini yok eder ýarak etmeliler. Ne şu wagt Türkmenistanda bolýan zatlaryň şolong kabinet ministrleri alyp görüň 20-30 ýyl şoň içinde alım tarapyndan rahat yoktur beyinlerine. O medeniyet tarafından yani Türkmenin terbiyesi tarafından hiç rahat yoktur. O ne
ahlak taraftan boşdurlar. Ne şol adamlar bir yönetken ne? Ya son 30 yıl metemelim görüp dur. Öňüm şeylere. Bizimle Türkmen aydın adamlarının ya pan Türkis diýip bir basmaçı diýip bir gırdylar. Ýöne şu adamlar bir zat çıkayacak diyen adamlar ýok etdiler de. Ben neticede de ne şu ülke günümü o yeka Türkmenistan'ım del. Ya şu demede Silkas'ın şu demelen aşağına kemini hem koysan goğur. O Kazakistan'ım şu neme Özbekistan'ım şu orta de durşuna şunlarla berkeler. Kavkadam şunlarla. Ne? O. Sonra düşmanına çok onu görünüyarak buluyor. Şu adam çok kötü görünüyor. Özüm içimde şeyleri işleptirler. O gözüne dürtük gör kölüngde de şu tarafa emet duran emeler var da. Ne şu at orta güçlü bir sonra çok ünlülük görünür. Katı kendir. Güçlü olsa çok ünlü. Yalak bir düşünceni. Ama ne için o kovdayıp sorayan da güçlü diye de. Güçlüğüne ne karar verdin ne? Näme zatları ölçedin ya, näme denedin de güçlüyüp çıkardın. Özleri aýtdy. Owa, ine o taý gyzykly. Horslaryň özü aýdy ya, biz güçlü diye. Onam nädip görkezýär gyrýa. Öldürýärler de. Ben şu başta 2 yıl bundan öňe maýdandyr. O biz näme üçin 70 yıl şu Sovet demesinin içinde. O Türkmen bilim yani başlangıç bilimlemesi, näme üçin orsun başlangıç bilimlemesinden ha pesli. Öz watanynda o beýle bolup bilmeler. Watan teňki bolsa. Sen bekleyin. Bir yabancı bir demesinden güçlü bolmaly. Yok, şoňa hiç ündemeren okur da gaýtam ölümün şu çağalaryny şu ors mektebe aljak. O tay gowy onu demek düşünýär. Ýöne sen näme üçin Türkmeniň mektebi, ılımy, bilimi bizler. Onu biz görüp bilmedik ne Sovet döwründe ýaşadyk. O şu zatları görüp bilmeyen olsa demek düýpli pikirlenip bilen oklar. Hawa. Näme zat tutýar ýa-ni düýpli pikirlenmekden. Bu nemesi kemine bir saat, 2 saatte düşünürmek bu zatlar kıyın meseleler. Doğru. Şonuň ýaly bir ýagdaý ine şu näme üçin onu soradym, näme üçin pikirlenip bilen okdyp sebäbi ine Şirlan kayalyk ýurtda ýurt köçüp bir ykdysadyýety söwda turizme bagly ýalyk bir ýerde. Arzan işçilik. Arzan işçilik ýalyk bir neme. Guruluşy barda. Ine şu taýy ayaklanıp bilýärdi, pikirlenip bilýän eken diýmekde şol ayaklanmak diýmek, pikirlenmek. Birinji pikirini etmeli da ayaklanıp gidip soň pikir etip bolanok da. Ruh adatlygy bardyr kemine. Şo bolsa şo polisiýanyň demetinem hemmesine aşyk geçdiler. Bolmasa şolaň polisiýasy bar, dürreli. Eskere bar. Ýöne milyonlarça adam köçe çykan soň olar gras üýtmeli bolýardy. Ýok, gras üýtmeli bolýar soň polisiň aýlygy berilen oktasa paraşo taýam bar. Olarmy soň isleme ýuwaş-ýuwaşdan o çekilmeli bolýarlar. Sebäbi şu derece çöküpdir ýa çak edip bilmendirler ýa görüp bilmendirler. Ýok, Türkmenistandan gowudur. Ýöne Türkmenistan onların has çökünne. Ýöne köçe çykkan derler. Nämesi şu wagt bilemok geçen ýyllar ýany
koronavirus başlamagy şol ýalňyşmasam 20%, 25% GDP'sinin turizm bolmaly Sri Lanka. Owur. Yani ağırlıklı turizm birem yani transportation olmalı. Şonda men näme seretdim şu koronavirusun effect diýilýän hem bu etkileri, täsirleri näme bolar diýip şonda şu Sri Lanka'da näme ýazyma düşenleri 4000 neçe dollar kişi başı yıllık nämesi vardı. Yani Türkmenistan'dan yukarı. İketli, üç etli. Bizde şu an 2000 dolara yeten ok bilýän. Yok, böyle yeten ok. Onun yankı dağılımı yani kişi başına gelen GDP'nin ya da GDP'nin darayış şekli var. Olam Sri Lanka'da yanlışmasam 80% hususi sektör ya da özel sektör değil yani. Private sektör değil yani. O yerde Türkmenistan'da hem de devletin elinde değil, monopoli değil. Bazılar 80% hususi eşlikte. Ya da devlet değil diyelim. Hususi değilsek yanlış olur. Özel değilsek doğru oluyor. Private diye koyuyor. Yine şu şartlarda da demek bazıların 80% demek ol eyyam halkın 60-70% şu hatta belki 90% hükümette işlerini alıyor bizim ayrışımız. Bizdekiler hem mesela hükümette işleri. Yani yaşayışları, şartları hem taraflayın. Türkmenistan'dan bir neçesi bu yağdaydı. Turva bağırlar, fortuma bağırlar. Nämes Türk başladılar diýip bilýän. Ekrançılığa da gatı ün sürýärler. O ünlerin hiline de ne Sri Lanka'dan çıkan çaylar vardır. Dünyada birinci nemeti marka. Amerika satın alıyor çay. Yani Amerika näme yerden satın almaya da hele çay satın alan o Amerika pulları var diye yeterli derecede. Yani Sri Lanka Amerika çay satyandır. Türkmenistan'ı böyle getirin. Amerika ya da Avrupa näme satıyor? Satsan bilen o hem mezatı sanksiyon aşağıda Türkmenistan'da eski yıllardan ayrı. Türkmenistan'a doğu sanksiyada yalak kemin neme aydın bu plan yıldan sanksiyada diyeceğim olan o doğulu er sanksiyada yalak sanksiya yok olmadı ödleri diyorlar da sanksiyon. Öz-özüne sanksiya verenler. O ödelileri bile ne diyorlar. Ve 92. yıllar yani kemin aydın burada yardımı düşüyor olun hiç yardımdan çıkarıp bile yok da. Yani Türkmenistan'da ödülsektir 91. yıllarda yani yok beni yalak da şu hovullarına göğünü mekken demeler vardı ot yani ukrop truşka toğun kırsalat çolur yalak demeni o böyle aşkıvadın bağır ovat vardır gökçe bağır solatlara katı yatkınlar solar şu kövdani yolu oydular da yani Orsiye'de samolyot bilen gidiyor. Böyle yani Sveji kağıdı deme. Günne o bizim bu zampretlerimiz var. Koşa durmak için de katı akıllı. Ne şonu kadagan ediyordu. Böyle bağır demeti bilen. Yani gücüyle o Türkmenistan'ın başına çıkarma lerliyede. Bu ne için o şehrin içinde adalacakmış. Var düşünceler şöyle yani. Yok çıkarmacak olsa zampret dediniz mi? Onda pul mu versin yani öndürücü pul mu versin? Yok o da bilen olan işi yok. Deme aydın ne olan bir deme yani kınemeleri hukuklarının yetkiyen de ne diye de. Hukukun yetkiyeni kadagan edip biliyor. O den kadagan ediyor. O sen gaytam onu yani subvensiye verip ya da teşvik edip kömür edip o sonra gıdıklandırır yala edip çıkar yala etmeliler. O logika boyunca şeyle olmalılar. Onu yorum bizimkilerin işleşmeleri tersine
ne devlet başına ne şolur yalak neme geliyor da. Men çoğun için yani soğutu terbiyesiz, o terbiye de yok da. O normal terbiye alan adam bulur yalakta adam etmeliler. Kompetensiyesiz ya o devlet yolbaşçıları ürcedir koyuyor. İmdamı da şeyde olur. Ödüm bilen meğer şundalar. Şuları analiz edip bilmeye bir kellemde bir bilgi toplanandan beri yani yolbaşı neme şöyle yaladım. Yürüte geçerler. İçinde bir yarım normal çıktı da onu yok ediyorlar. Bak kredi bunu. Oğru neyme diye bakıyorlar. On taktik adını, on yürüte edilenlerini, o şeyle halk bilen o. Halk o el çarpıyor. O diysen o. Ya şoňa neme dipdirler da? Onu işlepdirler. İndekslepdirler mi näme diýilýär oňa? Şu owru tapdyk diýse o urra tip beýenmeli ýalak bir yani däp döredipdirler o däbi. Onu yürüte sindiripdirler. Lokanda sindiripdirler. Bolýa owrluk eden olsa näde edipdir, näme owrlapdyr, nire owrlapdyr? Zatlary görkezip bilmeli da. Onun beden okurum köp halatlarda. Böyle farballı demeden orlu. O diyen zatların misal için yine bilimde şüphe vardır. Dine bir zat diyen varsa soğutnama isteyendir, farklı isteyendir. Bilim şoň ýalyk işleýär, şoň ýalyk ölçýär. Ýöne Türkmenistanda şol zat yok olan için birinin diýmegi yeterli. Inanç bilen işleýärler de. Inanç başka hiç zat. O yerde sorak göreyim, näme üçin oň ýalyk o düşünceler yok. Yine aydıldı diye hava olamayıptı. İki adam aytsa yeterli yani. Tasdiklanmalı. Özünün şonu görüp görmemeli hükman derse şahs değil olur. Halkın nemedi keramdır diye. O bilýändir. Boş yere aytmaz diye halk. Ýöne şol inanan soň inançlara näçe wagt dowam edýär bilemok. Bir günlük mü kädi pikir edýär? Yok, neme kemin aýdyň bilemok näçe günlükdigini mene öýünden misal alýan. Men ogry dogum nemeti stajym men 30 ýyl. O 30 ýyldan men urak bolmagy mümkin. Sebäbi partaçy bolsam ogry bolýan ekliginde. Şu partada işleyen adamlar hem becesi ogry diýip şonu düşünjäni o wagtda tiňdiripdirler de. Yol oğurluğun indi hakikat üçgen ok. Yani sizi oğru deyip tanıdılanda başta 3 yıllık paata son sıfırlar çıkıp başladı. Her gün üçgeyede. Son için aytken bir günlük yadında kalıyor. Ertesi gün başka bir oğurluk yükleyerler. Son gün başka bir oğurluk yükleyerler. Her gün başka bir versiya çıkıyor. Adamlar hem şunu kabul ediyor. Hem mesela. Ne oğlum hayran kaldır gibi de. Orada neme tarihçiler vardı. Bizim çağa wagtlarymyz biz ýöne şo wagt düşünýän doktuk. Toň bir ýaşymyz bir sene var, bir tejribemiz demämiz artan toň ýyda seret düşünüp bilýärdi. O Pan-Türkis diýip o Türkmenistanyň iň o ýa gaýbagy diýen ýaly adamlary Sibirden çıkardılar. O köprünü atıp verdiler. Tarihçiler vardı. Birden şolar yani 89. 90. ýyllarda ýyry alany ýygyna gelenler vardı. Garryplar vardı. O ýene de başkalarym var. Men tanýanym demediýän. Özlerim bir ilmi adamlar. Şolar Türkmenistana sürgün etdiler. Ogrum da halk düşmanı gibi diýer. Yani nationalist ya da şoňa men geçdi. Hawa şol milletçi diýär-de, milletçi sözüni erwet mana örüp bilipdirler ha. Şu günem ulanýarlar milletçilik diýip teröristlerin içine goşup näme ekstremizm. Hawa milletçiligi ýa men özüme misal üçin o türkmen diýmek milletçilik de bu zat. Şol terörizme girýärmiş bulara görä. Ýöne pasportyna ýazýar şonu. Onda ýazýar pasportyna ýazýar.
bence. O nädip onun ýaly bolup bilýär? Yok, o milliyetçilik düşüncesini hakiki tarihe seyretsen kemine millet, milliyetçilik sözünü katıken yankı yoyup durlar da. Hawa. Milliyetçiliği köp adam düşünümen bilen oknayama değil. Milliyetçi demek yine o psikolojik bir zat. O ırkçılık bilen garıştıran yerlerim oluyor. Yo, milli giyimin var. Milli koşun var. Milli koşun var. Bular näme? Terörist mi bular? Terörist Yok, onlar oluyor. yine burama görünüşünde olup bilýärmiş, ýöne kişi milliyetçi olmalı dermişinde. Milliyetçi demek ýöne köy bir zat yine en ejen kalkan gol görýän olsaň beýleki adamlardan tapawuty görýän olsaň şol eýen milliyetçilikdir. Birinci başlangıcı şu ýerde başlaýar. Şoň üçin o milliyetçilik yankı in group diýilen bir näme bardyr. Söz mü, terminologiýa mı? Hawa. Yine şondan gelip çykýar. Grup Sen daşına gidende milliyetçi olanıma suğutnaması. Daşına çıktın gidip baryan indi Türkmenlerde belki başka hilidir ona nedendirler. Aydalı bir Fransuz Mars'a gitse o yerde de bir Fransuz var, bir Orus var, bir hem Kazak var. Kimin yanına gidip oturup çay içer? Elbette Fransuzun yanına gider. Bu eýen milliyetçi demek. Aslında milliyetçi demek değil. Bu adam zatın tebiatı şoň ýaly. Hawa. Yakın sana yakının kim olsa şol ol isteseme şoňaly ýa-ni öz en atan maşgalan çağan ine bular sen daşda öwrenmäkiler birinci şolar näme etken olsaň aladasyn edýän olsaň sen milliyetçi diýmek. Şondan ulalýar milletleri ýa-ni ulu maşgala toplum millet şoňalyk görýär. Bu zat erwet bir adam däl ýa-da dogry bir zat däl ýa-da ýalňyş bir zat däl. Bu tebii bir zat. Bu bir hakykat. Ýöne näme üçin awa şonu şo haly ýa-ni Ya şu an Ukrayna'da urşun büyük tebabim ne şunu diyorlar da. Hawa. Şolar milletçi, faşist diyorlar. O milletçi oradan faşist diýmeli. O bular şol adat bolmalylar, bir diyalog bolmaly. Hawa şol şonuň üçin näme diýär-de ýa-ni Orsuň täsirinden çykmaly däl. Ine ol wel saparyň ýazgysynda näme zatlar ýazypdyr? Esasan şu milliyetçi duýgusyny belläp geçýär-de üstünden bastyryp ine. Türkmenistanyň paktasy Türkmenistanda galmaly. Diýmek bu milliyetçilik bir zatdyr. Ýa Türkmenistan öz paktasyny öz satyp öz girdişini öz almaly diýip aýdýar-da. Gök näme taýsy babba göklen mi? Nawa babba göklen ýazy aýdýar. Munam ine şu aýdan ýerine ýörüýte belläp alyp ýa-ni wel sapar ýa 80-nji ýyllaryň soňlaryna da dogry da 89-da iň soňky ýazgysy şol Garközen bizim. KGB'nyň eline tapşyrýarsoň babba göklen näme bolsa parasoň Öldürdüler. öldürildi. O detallarını ben kendime de mok bilemok. O onun yönü öleni, öldürüleni hakikat. O bilgi nemedilya. Yönü ni teret şu aydın adamlar da şolaryň näme üçin bir paktek get diýip şu soragy jogap berip şonu torgulanyklar da. Hawa olaram Näme üçin bir paktek get. Näme üçin biz samolyot ýasamyz okdan paktek get. Ya da maşin öndürümüz ok. O yönü paktek get. Ha wagty bilen bolardy belki sapara. Birinji düşünjeler, birinji göze batýan zat şoldur da ondan soň üstünde işläp durar o iň soňunda sonra bilerdi. Getirmek üçin ýa göz başyndan çırpýarlar da. Hawa paktadan hem gowzatlar var. O paktada gerekde biz başka zatlar edeldiğime derejesine şelli gitjek de ine şol baştan öňüne alýarlar bu zatlarym. Gynandyrjy bu näme? Indi ne şu wagt Türkmenistan ýagdaýyna teredim. Ne 489 min kvadrat kilometr yer. Ne Türkiýanyň ýartyndan gowrak ýerde. Toprakda. O 4 milyon halk çörüğünü tapar. Indi şoň ýa toňky 30 ýylla bolan da. İstanbul'un bir rayonu ýalak. O rayon Kadıköy'ün nemeti ýalak halky var. O Türkiýanyň ýar ýalak ýeri var. Ýeriniň aşağı nezden gardan bolýar. Çok dur. Bu halk çörüğünü tapar.
Ve başındaki adamlara Huday diyorlar. Arkada yani Türkmen başı o peygamber nemesi o Tanrı'dan son birinci adam. Şol orayalak nemeler bilen. Ne şu nadanlığın nemesi ne bir işleniptir beynimizde. O şulun eden dadı bilimi, ilmi ötüp barayan netili yok ettiler de. Ne şulun zadaçatı önünde oylan netele şu meselenin çözmeli oylan yalağı adamlar da şular. Ben ahli çok hükümetin nemeti bilen aydiyanlar. Onun içinde ağlarak katançlı, köprek katançlılar bolup biler içinde o dünyanın. Yani büyük manası. Ne Gallandiya, ne açıdan Gallandiya diye Türkmenistan için. 20 tane Gallandiya yaratıyor. Şu tayda çöreğimiz tapamız. Başka da atlar vardı, burruğum dedim yok da. Onun taşlak gidip 60% taşından ne çöreği gönder. Yani iş gücü deyip aytsak 100% deyip hesapla vermeli şu an. O. Yani bir devletin yani çağlar bilen garırları ayratayım bir topardır. O. Yani esas toparı işleyen öndürücü topar değil ya da. Öndürücü de. Öndürücülerin hemmesi taşında, içinde. O milisiyesi bilen, yani nemesi polisiyesi bilen, yani haraç toplayanlar, şolar kaldı. Türme saklayanlar şolar kaldı. O bunun gülkücü tarafı hem daşından işlep şolara içindeki neme miliselere ya haraç toplayanları bakıp gördü. O düşünen oklarla. Şunyalı. Ya çiğlen ver kemine ne yani hukuk korucu diyor mat verdiler değil mi? Hukuk yok yerde on ne koruyanların ben bile bok bunun yönü şolun aylığı muallimler sana alım bilim verecek. Muallimler aylığından kendi. Bu hukuk korucu deyip bir neme var men hiç taşarıyor onun yal bir söz eşitmedim yani Türkmenistan'da olur. Türkmenistan'da var. Ne şu halkı nemede saklamak için yürütülen dağıtlar şurada. Ya. Onun Türkmen, yani doğan Türkmen'e dili biten son, ne olacak dedi, ben milite olacak diyorlar. Ben kırıba, ben tamolyot yatacak, maşin yatacak, rahat diyen yok ben. Milite olacak diye. Bir iyileşimizi yaptır. Prokuror olacak diyorlar. O önümçülük sözünü ağzına alayan adam yurtta kalmandır deyip yazıp durur iyileşimiz. O sonra olur iyileşler sonra cevap nemesi bugün sonra olarımızı yazıp başlayıverseniz kovu var yoksa bizim demene devam ettirip biliyaz. Dine sonra olarımız bundan sonra ekrana getirilecektir. Şanlı kıynandırıcı. Şimdi bu zatları yine ayla örüp yine orsayadın barlığı bizdeki ehli problemanın sebebidir. Yani sebebi deyip gönümeli aytmalıdır ama ulu sebeplerinin biri de son ikinci sebebim biz özümüzün şu zatları düşünmeyendiğimiz ya da orsun tesiriyle belli bir vaattan sonra tersi işlep başlaptır. Yine bir ors çıksa Rus dilinde görülese yine edil bizim aydan zatımız aytsa kulağa yakınlı gelipler. Nämçin sebep orsaydı ya bunu. Ors doğru bilýär, doğru aýdýar diýär. Ýöne bunu türkmen aýtsa bolanok. Hökman suratda yalançy diýmeli, ya ogry diýmeli bir zat diýip at takmaly da. Hem bir orsu ogry diýip ýa-ni Türkmenistan içinde ors da ýa-ni nämäni. Ogurlap görenen orsdur, onu şoňa ogry diýip bolanok. O Hıramflar var, Jadanlar var, olar nereden geldi? Olaryň ady tutulýan däldir. Ýani halkyň arasynda da indi çykyp başlatdy olaryň ady. Olar gowy hatda her bayramda gutlanan ýa ýöreýdi atlar tutulup gazetlerde. O Makarovly da ýöreýdi prezident o kabul edip garşylap o bile böyle bir durup şeýdip ýörer. Şol
yankı nemenin ne sebepleri ors yankı ors Türkmen dinlemez yalı diptir de ya şu an kulağı asmaz yalı diptir. O Yankı basmaçı demesi de ne basmaçı geldi diye de basmaçı kim? Basmaçı değil en adam. O orsları şu topraklardan çıkarma için göreş alıp barayan adamlar. Fikret biliyorsunuz mu? Basmaçı kat ervet manaya alıp onu sözüm taptırlar basmaçı değil. o şu yeme klişe diye bu yankı algı operasyonlarına ulanılan taktikalar nemelerin tehirli priyomların biri. Klişe nimet öz nimetmeli. O soru var yine. O cemiyet o kesel vakti diye yankı atrisasıl seleksiyonu o seleksiyonun çözüldü neyme diye cikmecik aysanız deyip soru verip durun. O plajiyetil olması için o ya tuvaletine seyredeninin yeterlikli mi deyip o neme diye. Bilim bu atlan demeti vaksinası bilimdir. O bilimi büyüklü oturtacaktım. O bilimem mektep, üniversite dağıtıp düşünüyorlar. Yok, o bilim yankı yağıtlı sadıktan başlayandır. O şu bilim verecek adamları terbiyelemeden başlayandır. Yani Türkmenistan'ın şu adli adayına yine atalarının derecelerini göz önüne tutup şuradan bolon çağıran yani terbiye alıp bileceğini göz önüne getirip oluyor da. Şunun için şu çağları yağıtlılarda, sadıklarda, başlangıç mekteplerde şolara doğru terbiyeni verip bilecek adam yetiştirmelidir. İlki neme? Şu demokratiyanın altyapısıdır şu. Bolmasa size taşını okuyup öğrenip grup bilecek adamlar vardır, grup verirler. Yani şu altyapısı olmasa şu adamlar ya ölür ya gider ya ömürlük bu dünyaya gelen adam yok. O ertesi yine de ön kıyalak olmalılar. Yani preemptiveness olur ya, likülek altyapısı olmalı. Altyapısı olsa, döremese dörer. Yani Sri Lanka'yalık olur. Yani Sri Lanka'da demek adatlık demesinin altyapısı var da. Çok için bol biliyor da. Olmasa şolon, yani ilmi bilmi derecelerini Türkmenistan rendengeçlerinde belki de yukarıda da derler. Yani adat halkın nimeti ütküş kul yani. Biz adat der. Kulluğumudan bilmeyen kullardan. Onun sonunun çıkatı gelmeyen kullardan. Bir de bolya diye de şu. O atalarımı da bir şey bir aşağı bittir diye. Bilmedim atalarım. Ne çoğu yok. Bilen ok tarihi, bilen oklar yani tarih gat başkaçadır. Men tarihi azırak kızıklanıp demedenden sonra başkaça gözlen seyrediyen de yankı. Türkmen deydi ya şu Orta Asya'nı başka gözlerini görüyen. Yani şunu bilmeyenler Orta Asya'nı Orsun gözüyle görüyorlar. O hayran aldır cineme. O yeme sebebi kendine ne tarih ilimlerinin kandidatı diyen atlar oluyor da. Yani şu atlar ne için veriliyor? Şu adamların ediyen işleri yani adam dardır diyen demeyen verme için, kovanı verme için ediliyor da bu atlar. Yani şu kandidatlar, doktorlar, yani böyle Türkmen şu adamlar yabiyan demelerini ben kendi okudum da. Şu ömüştüm, onlara örüp gittiler. O Türkmen diyen millet yok, bu yani tire tayfalan topluluğu diye de. Yani bu tal nirede dünyanın hayır milleti yani tirelerden tayfalardan değil. Milletler var. Ya milletler var. O da atları aydıran okur yani son şey gibi yani bu hiç vakit millet olmadı. Yine aydıp berele sapara yine Anglia, Germanya,
Avstriya, Danimarka, Şwetsiya, Norvegiya, şu yurtlar, son yukarıdaki adalar var. Kiçik adalar. Şolar o Germen milletleri hesaplanıyor da. Germen dili maşgalasından geliyor da. Aşağıda o Slavlar var. Orsu koşanoklar şu an. Hiç ayız kalanok. Slavlar biliyorsunuz. Ondan sonra Arap nemeleri var. Sonra Arapların uzun karındaşı yankı Yevreyler değil ya da Yahudiler var. Edil şonun yağlı bu nemeler. Yine Xitay var. Xitay'ın aşağında nemeler var. Neme değiller o Tayland, Mayland değil ya şoların dilleri yakınrak da birbirlerine. O Xitay'ın içi 50-60'a bölünüyor da ki. O içem katken ulu nemelere bölünüyor. Yani yine Sri Lanka diyenlerimiz yine Hindistan'a yine şu taylara yakın nemede. Bunlar hemmesi şonun yağlıdır. Bölük büçök neme ayrılıyor da. Son sapara bu tayda yine bilim deyip ayttınız. Bilim o gerekli nemelerinden biri yani o bilimli adamlar korumak var. Yine şu zat yok da şu an. Türkmenistan'da yankı bilim vermeyecek olsaların bilimli adamlar çıkıyor. Yani şunu yok ediyorlardı. Yani şunun için atrisatil seleksiya deyip aydan sözün şu taydan geliyor da. Şunu Türkmenistan'da bundan sonra yankı aklı koruyan bir mekanizm olmalı. Gerek olsa kanunlar bilen o korulmalıdır. Biz katı köp zat yitirdik. Sonki 130 yılda 1000 yıllık nememizi yitirdik de. 1500 yıllık geçmişimizi, tarihimizi yitirdik. Şu zatlar izin almalı da. Yani yine bir Türkmen ya da Aydalı, değil mi? Türkmenin değil, şu Orta Asya'da Özbek olsun, Kazak olsun. Şolar özünü Türkiye değil de Rusya'ya yakın görüyorlar da şu vakta çelli. Yani son 5-6 yıldan beri üç köşklük var yani. O Orsiya da yakın görüyorlar. Orsiya da bir vaktlar yani Tatarların, Mongolların buldu. O bir üstünlüğü hem yine bir adam yoktu. Şunun yağlı. O aydın bu soru ne var arada? Aytacak zaten var mı? Yok. Yani sorulan son yenen bir zat aytıp geçeyim. İzleşler soran olsanız eğer yok orada alan olsa tazeden yazsanız. Yine Tayvan var da. Aslında hazır dünyada erkin olmak isteyenler bilen kul olmak isteyenler arasında bölündü şu an dünyaya. Şimdi aç-açanı görünüp durda. Şimdi erkin olanlara demokratik devlet nemesine öğürlüyor. Demokratiya boyunca yaşaya. Yani demokrati erkinliğin neticesi. Şunun önümü de. Yine komünizm ya yine beylik neme değil ya da köp terminler ulanıp bilemok. Şunun için sakın bal yani dogmatik deyip bir neme var da. Yine komünizm de dogmatiktir. Dogmatik demek şu zat da o şun yalı olmalı ya da dep desur dogmatiktir. Yine şun yalı bir neme var. Olaram yine avtoritar rejimlerde yaşayalardı. O görüyorlar ya da şunu öğrenşiptirler. Şimdi Tayvan'da her gezek saylav olanda Amerika'nın iksanı söğüş gemisi şu sulardan geçiyor da saylavın olan yerinde gününde. O ne için geçiyor? Yani Xitay'a karşı geçiyor. Xitay o neme bir milletin erkinliğine karşı koşuluş bilmersin diye yalık bir signal da buna yörüyte dil bilen aydan oklar yani o Tayvan'da sayılav olan vakti geçiyor nemenin gemileri Xitay bilen neme Tayvan'ın arasındaki sulardan yani şunun yalı hoplu yani erkinlik o gücünü yitirse
Yankı nemeler gullar basıp alýar. Gul etmek üçin. Gullar gul etmek üçin basýarlar. Gyzykly. Şonuň ýaly bir mehanizm bolmaly da ýene Amerika Owganistanda 20 ýyl galdy. 2 trilyondan gowrak pul çykardy. Ýöne şol halk ýani demokratiýa ymtylmady. Näme üçin? Dogmatik inançlar var, yani dini nemelerinden ayrılıp bilmediler. 70-nji ýyllarynda 1500 ýyl öňe gitdiler de 1300 ýyl. 70-nji ýyllarda Türkiýeden hem öňde, Eýrandan hem öňde bir neme alyp barýardy da. Yani demokratik bir düşünjäni, yani şu cemiyet. Aydın neme cemiyet. Yani täzelikleri açık bir cemiyetti de. Son yine komünistler girdi, Sovyet Soyuzu girdi içine. Yani hamana düzeltecekti de onu başarmadılar. Ne özleri başarmadı. Bir de beylekleri yok etti de. Şu aydınları. Cemiyini şulon girip düzeden yer var mı? Ne soru yine bir iyileşleri aydıp versen. Girip düzeden yerleri yoktu. Yok düzeden yerleri yok. Şonun için yine Owganistan yine şol Sovet Soyuzunyň önümüdür. Yani şu an Owganistanda nähil zulüm bolýan bolsa, nähil akyldaşy bir zat bolýan bolsa, bunyň jogapkary Orslar. Başga hiç zat däl. Orslardan nämeti bir gün sapara ikimiz bu arada çıkış etmekçi bolýas. Yani bir aydan beri planlaşdyrýas, gelip bilmedim ama. Gurrun has giňişler gurrun verers. 20 ýylda da düzelip bolmady da. Yani Amerika erkinligi zordan. Bundan aňra düzelip boljagy gaty toğry alamaty. Bundan soň o bolup bilmez, sebäbi gaty kyn näme ýerler. Garanqylyk döwrüne girdi de şu an Owganistan. Yani 1500 ýyl bundan öň bolmadyk zatlarynyň beter bolup durdy. Şoň ýaly biz onda näme etsek sorapdyr sapara diýerim şor näme üçin kanal bilen aýyrmaly diýer. Ewropada şor kanalym ýok, ýöne şor ýok, näme üçin kan diýer. O kanal bilen şor aýrylan o kanal bilen şor geldi. Diýden ne o dogrudur. Zeykeşleri aytjan olmaly. Ya o zeykeş indi şu Sovet döwrüniň bilgisi şol yani suwy ulun yer ýuwyan zeytuny kollektor bilen aktyryp bir ýere güýçdürýän. Ýöne bu datlar ýetmeseň bolýar. Sen pakta ekmek kökman mı? Misal şu. O pakta ekmen yoruncakken oradan ki yerin hiç fakta şordu bol. O ben yorunca diyen, yorunca mengeş yüzlerce yani yeri mete diyen o şorlutmayan ünlüler var. O yoruncaktan yoruncayacak mı deyip sonra vermek mümkün olur. Yok. Yoruncağını yiyen bağlılar var. Biz maldar cemiyeti tarih boyunca. O bizim aklımızda mallar göçüp konup görün mallar bir millet. O biz mallan taşlaştık. O ekrançılık eşek kolluk kolun ahli dünyanı toldurup taşladık. O Aral köyünden burup bildik de ödöklerini bile. Onun dünya Hawtalyan katastrofadan memele getirdi. Ne bu bilgiliğin nemeti. Bilgili bol adamlar var da bizim iyimiz orta parti gerek. Evet demesinde parti gerek. Sen yerin dailen yağmı adamın çürek diyemi o da atlar bilir hiç işi yok. Tüyo ölünçe de yok. Şimdi şu 70 yıllar kanal 60. yıllar geldi de. 70'ler 60. yıllardan 60 yıl diyelim. O yeken partağının o pulunu o
Şo 10 esesi berende de yeriniz düzetjek mananyz ýok. Ne bir azat däl halkyň pikir edip biliş. Halk azat bolan bolsa, bunu beýtmellerlerini düşünür. Öňe biz azat däl eken. Azat däl ýokardan buýrugy var aşağı. O şu adam azat. Başlyk näme diýse ýalňyş bolsa da dogry. Park ekmelliğin nemedilerini o. O aytam partany size potrot ben size bu oturup durup potrot alıp soňam park yani. Sapara nämäni aýyp geçildi. Türkmenistanyň nemesi geologiýasy bilen Ýewropaň geologiýasy benzeşdäl, ýa-ni geologiýa diýmek yer bilimi de. Toprak yer bilimi. Benzeşdäl birinciden Türkmenistan häzirki ýa-ni Gazagystanyň gün ortasynyň käbir ýerlerine çelli deňiz bolan. Bilýänsiňiz Tets deňizi bolan. Deňiz bolan ýerlerde gynansak da şonu ýaly köp suwlasaň şor bolýar. Deňiziň o şor dozy bir ýere gidýän däldir o. Şo ýerde bolýar. Aşağıda bir ýokaryk çykar ýani. Nawa köp suwlasaň aşağı duz näme etdi-de, ýa-ni aşağıdaky duz ýokary çykýasa, duz suwdan, toprakdan nämedir? Hafif. O yeňil bolýar. Yeňil bolan üçin suwarlanda ýokary çykýar, soňra gatken derman örilendir tutmasan topragy ýanky dermansyz bolanyk, ýetişdirip bolanyk, o paltana tem bolem, mesela şeklinde şoň üçin dermanlanýar. Indi o dermanlarym ýerde galmamazlygy üçin şol gatçylan ýanky kanal çekilýär, özem olam çukur bolmaly. Kollektor diýilýär-de derman. Zeykeş ya da değil ya. Yine şu çekilya ve yuvulya yine dış suwu deyip bir dış suwu deyip şu yeri yuvmak yine ekilip sezondan sonra yeri üstünden su koyuveren aşağı basıp şu duzunun emesini yankı kollektöre çıkarmalı. Süzüp. Olam kollektörler gazılmalı. Yılda gazılmalı benim fikrimce. Mesela bilemem ki neçe yıldan gazyalar. Yine gazılmasa işleyen ama. Gömülüp başlasın işletmeyen yok. Belki bir yılı işleyendir. Bir sapar süzüp bilyendir. Belki 2 sapar süzüp bilyendir. Yani 3. sapar olam süzmeni bilyen. Sen o kış soğunu, sularını, ulan efektivini boldum, bolmadım onu ölçeyen adam yok Türkmenistan'da. Yani Türkmenistan'ın Z kanalları şoň için vardır. Şol yeri yuwmak için. Su bilen. Onun için hem katı kent su çıkıcısı vardır. Yani katı ulu bir çıktı. Hiç yerde de karşılan yalı edilen o su. Deme aydın ne şu suyu mut ettiler de. Şu çıkmacısı boyunca nemesi boyunca pul edilen oldu. O Türkmenistan yönü suyu Türkmenistan çok örmeliler. Ve biz şu kıtçılıkta da su defisitlerine de su nerede bulunmadığını bilelim doktor. Bizden esiripli ulanyan millet yani yeryüzünde de yok mu kan yani. Türkmen su az yönü su ulanmanı bilen doktor. O yüzünden bilen doktor. Yani su bol yeri ne su'nun bol yerlerine yaşap görse daş doğurumuz suyucu suğulu köylüler kadan yerinden su çıkıp doğur. Şular yani kanalizasyondan çıkan suyu o teknik aratalap teknik su deyip bulant bilýärler-de. Onun yağıştan gelýän su vardır, onu nemedi yamaşkan ulanýarlar. Bizde şol attık su o yine de 4-5 probleme getirýär-de. Biz yani bu da atları bilemdok. Umuman aýsak sapara Türkmenistanda ullakan ekin ekilmeliler. Paxta ýalyk esasanan. Buğday ekilmeliler. Ya Türkmenistan o zatlara neme der. Dowam edel isleseňiz bir değişli gyzykly sonra var. Yani täze Türkmenistan gurulanında diye esasy gyska wadaly çözülmeli meseleler barada aýtsaňyz diýipdir. Gurulan wagtyna çözülmeli, ilki wada çözülmeli. Gyska wadaly meseleler diýär-de. Barmy aýtjaňyz? Aýdyna söz bereli.
Birinci navbatında men yankı ähli problemalar ve täze Türkmenistan'ın doğulu bir şekillenmeye, vurulmağı ve bir yerini almalı. Dünya kartasında yerini almalı. Eğer dünyada hiç bir katastrofa näme olmasa, yani insanlık yok olmasa diyen 100 yıllık vatalar diye fikir edende. Pikir edýändäl şonu görýän men. 100 ýyl wagtalya soňyna hakykine täze Türkmenistan ýani şu pikir edýän täze Türkmenistanyň bolup biler. Şoňaça problemalar we meseleler çözülmeli, gatkendir. Ine birinji riska wagtlaýyn, ine täze Türkmenistan. Illüstrasiýa meselesi bardyr. Birinji edilmeli iş. Ol erwet zat diýiň, dogry zat diýiň, ýalňyş zat diýiň tapawdy ýok. Ýöne illüstrasiýa etmän, araççylyk etmän Türkmenistanyň içinde. Sen devam edip bilmeyen böyle işlerine. İstendik öyüne, vurulan son vuruluşu edyen, ondan sonra içine ara saçılığı edilyendir. Ya da öyüne göçeceksin başka bir yere, birinci iş ara saçılıktır. Üstürası demek ara saçılık. Yine birinci edilmeli iş şol, Türkmenistan, täze Türkmenistan'ın edilmeli iş. İkinci edilmeli iş yine näme meselesi vardır. Türkmenistan'ın içine girmek ve çıkmak meselesi vardır. Pasport meselesi. Pasportu men aýtjak dälse ol mesele del. İň bolmasa pasportu bir 2 sanalyk şu gün kılınne daşary tokat beren ýaşlar bardyr. Şolaryň 2 sanalyna inen pasport meselesini çözdiýsen çözüp bilýärler. O kıyın işler. Ýöne ine Türkmenistanyň içinde ýollaryň açylmagy. Ýollaryň açylmagy diýende şu günkü ýollaryň açylmagy däl. Giriş çykyşlar näle bolmaly? Yine şonun kanunçuluğu ve dine kanunçuluğu bilenden ol hemişe şoňalyk galmak üçin gapdaňdaky döwletler bilen käbir ulalaşyklar yeneler bolmaly. Viza sistemasy birinji edilmeli iş. Ve biz entek baryp yine bilim meselesini çözmeli diýen bilim meselesi kän wagtlanýandyr. Ondan soň ykdysadyýet diýen ykdysadyýet 4-5 ýylyň alar. 10 ýylaça dowam edipdiler. Doğru sebebi şu gün yönetine diversifikasyon etmek için iktisadiyetini o yerde hem mezadı bir yere birleştirip näme birja diýdiler. Onları düzeltmek için insanların şoňa alışyp bilmek için, öwrenişip bilmek için bir wagt gerek. Yani birinji edilmeli işlerine ýanky illüstrasiýa edilmeli. Soňra giriş çykyşlar her bir Türkmenistanyň watandaşy, prezident kim bolsa bolsun, parlamentiň näle işlesin tapawy ýok, ýöne giriş çykyşlar gezelenci üçün olsun, iş üçün olsun ya da sövda üçün olsun. Yine istendik bir vatandaş, Türkmenistan'ın vatandaşı, yurttaşı, daşary yurtdan näme alıp gelse de Türkmenistan'ın hemen içeride satçasıysa onun şoň üçün ýöne belki bir yuridiski bir lükso gerek olur. Onu kurnamak, yine şu zatlar edilmeli. Birinci nowbatda Türkmenistan için. Yani şu gün Türkmenistan'da hiçbir iş yeri, hiçbir iş adamı demem alıp bilen o. Ne şolarak işler oturmalı, ne şona hükçin etmeli. Onun için merkez bankı kurmalı. Onun için merkezi bank, sonra kanunçuluk, sonra bazıları yani siyasetçinin elinden ayırmalı. Sonra geçmez yağlık etmeli. Bardı geldi bir gün siyasetçi bazıları ele geçirecek diyen varsa bazılardaki bazıların yankı holdingleri olur, yeneleri olur. Yine olur, o siyasetçini yok edip bilecek derecede bilgi olmalı. Siyasetçisiz yaşap bilersiniz. Siyasetçisiz hiç problem olmaz. Yani bazılarınız olmasa çörek takmayınız. Novata durarsınız şu ülke yani. Yağ deyip. O 21. asır yağ tapsın ben o adamlar. O ne emediyorlar? Çörek yok, o yağı bellidir o. Çörek yok. Yani buğday ilk gelse, buğdayın aydayın Türkmenistan 2 milyon, 3 milyon tonla buğday öndürüyor diye de. Türkmenistan'ın halkı 4 milyon olsa şu 25% yani neçe oluyor? 1 milyon ton oluyor ama. Yok. 1 milyon ton buğday yeteceği deyip bilen. 4 milyon halka 1 milyon ton. Kiletine çetin hatavını bilen. Aydın 1 milyon ton buğday Türkmenistan'ın defetine netleyen. Çörek limit demetine. Şu näme dünyada da şu 25% alınıyor da halkın. Mesela için 100 milyon bir halk olsa şoňa 25 milyon ton buğday gerek yıllık. Şoňalyk hasaplaýarlar buğdayı. Näme ekilende ol hemmesi bir programması var. Şoňa göre edilýär. Ine şoň üçin Türkmenistan'da yankı bazarınız olmasa
yaşap falan yok. Siyasetçi yok Türkmenistan'da. Siyasete koşulma diyenler yok koşulup bile yok onun için. Yok olan için 30 yıldan beri yine belli şimdi alıp onun için siyasetçini ve çıkarmak değil, bazıları ve iş adamlarını yine birinci edilmeli ister. O Sebebi yankı. nem için kıskaça hemen ama itibaren kebir zatlara biz başta bir insan verilmez Türkmenistan'da e, aydalı neme vardır. Altyapı meselesi o birinci günden başlanmalı iş. Altyapı meselesi, internet problemaları, Yani onlar kıyska aydıp duramak. vadalı neme değil de o zatlar. Yok, onlar aydıp duramak ve onlar öz-özünden edilmez. İnternetin olmasa şöyden olur. Yani bazıları dikeltmeli diyersen, bazıları dikeltmeli, bazıları yani güllük adamlar çörek yiyecek, güllük adamlar su içecek, sonra yatıp duruyan yerleri diyeyim, öyleri yani bolup bilmek için yine birinci edilmeli işler sonra gönüp durulacaktır. Ondan sonra böyle işler yavaş yavaş nemedik başlar, çözülüp başlar. Yani ondan sonra yine Türkmenistan tarihini dikeltmek var arada, Türkmenistan'a edilen cinayetlerin yüze çıkarmak ve cezalandırmak var arada, yine o zatlar son edilir. Yani, Son aydın bu tayda esas bir neme var yani taze Türkmenistan yani her kime her türlü mana geliyordu. Kavir adamlara taze Türkmenistan diysen pensiya aklına geliyor. Pensiyanı çözsen o yani senin aydan 100 yılın var ha. Şol nemesi de sana göre 100 yıl ne senin prinsiplerine yani talaplarına göre 100 yıl. Yani kavirlere pensiya meselemiz çözülür mü deyip sorayanlarken de taze Türkmenistan şondan ibaret ya da kavirlerine şu yol açık dursa da bir arkayın yurda gidip gelip daşında işlep pul kazansak onun için taze Türkmenistan şol beylekine iş dünyası var olaram şu diye gelip diye dine para soraman şantaj etmese diye yani iş dünyasının düşüncesi şu taze Türkmenistan. Yani her kimin kellesinde her türlü nemesi var. Yani özünün qarayışından bir neme veripdirler de. Qowzat bulam yani bolmalısam şoňa alıp kelin. o qowzat sen hemme zady pikir edip düşünüp durmagam häzir yani şu Türkmenistan'a cemiyetin şu ýagdaýynda kyn çylçyrymla. Olar işem däldirek mi kendi yani? Deme ilkulak bir adam bir adat adam bir adat öndürübün bilýär. Gazanypyn bilýär. Döredibin bilýär. Adat bolman hiç da edip bolunok. Adat bolman diňe bir yani kul bolup bilýär de. Biz halky ilkulak şu bir adat millet diýni. Şo duyguny duyur ýarlak ýagdaýa getirmeliler. Kanunum, beýlek nemelerim hemme jezbiler demedim. Bilelleşip halkyň adat bolmady. Adat adam öndürürüm, döredürüm, çöreğinem tapar, ayet uçar, maşinam yatar, tamaliyodum yatar. Yani bu zatları erip bilecek. Dikni adat adamdır. Adat bolman, eden zatın bir neticesi yoktur. O halkı kulak şu adatlığı o şuraya etmeliler. On ne edilýänem boldy. Adam hür bolmaly. O adat däl adamyň öndürüp biljekleri ýok. O öndürýän de adam ýalňyş tatdyr. Adat däl halk paktek de. O korkyň aslında. Näme boldy? O yerini ýaşama diýerler. Bizim tebigatımız, bizim cemiyetimiz bilen deň nemedidir. Yani tebigat daýranýarmy, cemiyet daýranýar diýme. O yani tebigatyny şoğra batyryp ýok edýän senem o şol ýalak kede var. Yani adam tebigat bilen ýaşaýar. Hiç gerek ýok. Şonu görüp bilmeýän bolsaň çürük beýän özüň baýar. Tebigat ödönden baylarını o. Kim baylı? Son cemiyetteki yani toplum baylı. Ya gatul nemeler ettiler. Ya Aral denizinin guramağını tezleştirdiler ha. Komünistler.
Yani Bu bärýanyny ýa-ni gamış nemede var? o sarıgamış. Sargamış. Nämeden gelýär? O kommunistler eden işinde men ine bir zady görem okda. Kommunistler ýa-da şol sistemi önümçülüğüne seretken welin önüme öndüren wagty aýdaly galam öndürýär. Galamyň çyktajysy 5 rubl bolsa, şonu 1 rubla satýar. Hayran alman. 5 rubl çyktajy etdiň, ýöne 1 rubla da satýar şonu. 70 ýyllar şonu edip geldi. Näme Şu- hasaplaýarlar? İşçinin aylığı 50 rubl, 70 rubl aylık berýärler işçilerine. Ondan soň şo galam üçin ýanky agaç gidýändir, agaç ulanýarlar diýelim. Tokoy mut diye. Tokoy muf diýär-de. Tokoy muf. Bizinkiden misal berele. Uzağa gitme. Ben aýdyp bereýin. Şu an Türkmenistan'da towuk, ýa, un, şu zatlaryň bahasyny arzanlatjak bolýarlar diýen bir ýyla olay wagt boldy. Ine 30 manada ýağ satjak bolýarlar. Olan $1,5 bolýarda. Ýağın çykýan ýeri o $1 bolsa, soň onuň ýol pulsy var. Näçe satmalyň bular? 1 litr ýagy $1,5 da ýa-da dengelýän nemesi. 50 senta men pikir edemok ýağ satýandyrlar diýip özüm şu günde. 1 litr ýagy 50 senta. Eň az bir 3 esse nemesine gelmeli de daşary ýurtdan gelýär. Satan gazanmaly, getiren gazanmaly. Yok bu ýa-ni şol döwletiň diýen düşünje bar da ýene tokoy döwletiň, döwlete pul berjek bolsaň döwleti görüp bilen, tutup bilen ýok da hiç ýerde döwlet. Soň aýtjan, ay bu mut diýende ýa-ni deryany pat derya da şu paty üçin Özbekistany aýlanandyr soňa ýa-ni. Doğru değil mi? Özbekistan'a çektiler. Deryany, yani yolunu ütköttüler. Göz önüne getirin, komünistler. Yani cahilin güýji. O araly su başga bir ýerden gelýän bolmaly olara göre. Cahiline deryaların yolunu ütkötüp bilýär cahillik diýmek. Şo derece nämedir? Yolunu ütköttüler, ondan soň şo ýerde çykan ekologik problem ýa-ni o bahasy var. Häzir düzeltjek diýseler şol deryanyň netijesinde öndürilen patanyň 100 hissesini toplap berseler hem düzeldip bilmeýärler. Ine näme üçin men aýtdym? Çyktajyny hasaplap bilen oklar. 5 rubl çyktajy etýärler, 1 rubla satýarlar, 4 rubl hem ziyan. 70 ýyla goşup görüň, soň aýtýarlar estirnäme üçin dargat. Ay ol dargatdy, bu dargatdy. Ýok, ol gördüler ýa-ni 80-nji ýylda ýa-ni atrisasiýa meselesi var. Kiçelip barýarlar we territoriýa uly bolan soň onu tutmak üçin ortada gatty agyr ýa-ni çekim güýji güýçli bolan bir ortada näme bolmalydyr, merkez bolmalydyr. Şol merkeziň güýji gaçyp başlasa o birden fıtraýandyr. Edil ýarly köp ýaly. Aýdym şu adat bolmady halk ýaýlap guruluş gursa da soňy ine şunu ala gurkup durmaly. Hawa näme kimdir bir ürün berdi. Mene bir soraga geçecek bundan soň uzatmaly. Ýa-ni azat bolmaýan näme diýildi. Şu 2-nji dünýä uruşundan soň plan düşen nemisler guruluşy edýärmişler de, ýa-ni Azerbaýjanda ýene bir ýerde. Soň birem şo ýeriň yerli halky guruluşy edýärdi. Şu plandaky adam guruluşyny hemme zadyny gowy edip üstünde durup işleýärmiş, ýöne şu Azerbaýjandakylar eden ok diýär. Etdim gidýärmişler de. Ya eden şekilde bolup etdim diýär. Sürdürdi derýa diýär. O ine ikisiniň pikirlenişini pikir edin. Beýleke planda ýöne işi gowy edýär. Nemis adam da. Yetişen nemesi şonun ýaly. Ýöne o komünizm döwründe yetişsen hemme zatda boldumy boldy. Molim we o gittim sapabymy berdim, aýlym aldım. Mektebe bardım, o kitap alıp bardım. Ine sumkamda kitaplarym barmy diýdi, görkezdim. Şonu ýalken de gülkünç bu zatlar hakykatdan hem agyr uly ýa-ni berýän nemesi şu wagtyna düşen günümizde. Sonra näme üçin uçmaly uçarlar ýene de ýatyryldy diýe. Benzini ýokmy kan diýip sarkazm goşup durýar da. Hakyky ine şu zady üns berip bilýän
iyildeşlerimizin sany gaty az. Näme üçin ünüs vermeli biz bu zada? Iyildeşimiz sorapdyr da. Birinciden o yollar açılýar diýip bir näme etmeli? Öňe mışmış ýaýra diýýärler her ay, bir ýyl boýunça. Mışmış geldi. O aýyň başynda birinde yollar açılýar diýip. Soň gördüler ol ýören ok, ol giden ok diýdi. Ýalanyň suw çykyp başlaýardy. On indi diýe iň azyndan bir başlarsınız. Menden gelýän ýa. Ellerkemine. Bir yerden gelýän çözüp bilmedim onu. Çözdüm. Başlarsınız. Indi bunu näme etmeli? Açdyk diýip ine pikir edin 80% halk Türkiýede türkmenler. Dubai türkmenleriň edil ýok diýen ýalyk yer diýip hasap etsek bolýar. O taýyny şo baýlar ýa-da söwde bilen gyzyklanýanlar gidip gelip durlar da. Soň Orset bar. Orsetde de ullakan bir halk ýok o taýda. Ýa Türkiýe bilen deňeşdirende gaty az bolýar. Ona da indi açdyk diýen ýaly etdiler ýöne uçanok adam şekilli. Näme üçin edilýär? Açıldı deyip bir kısa samolyot uçurup o açılan şekilde yani adı vermek için yine Ukrayna'da uruş başlayan vakti 30 000 deyip ayttılar da biz bilemiz yok yani sahanın içindekilerin aydayan sahanda 30 000'dan vardır diye de 30 000 okuwçy ya yine de yaşap gören de o bu var da son 30 000 adamı ilk sahan samolyot gitti ola bir ayın dowamında gitti izna da giden o. Ona Ukrayna'daki nemeleri hemmesini getirdik ýaly edip hawar etdiler. İki samolyoda 30 000 adam sygyp bilýärmi? Indi şulon di aýdýan zatlarynyň hem bejetiniň tersdigini ýol açsak diýse ýok ýoly ýapdyk diýmez. Netijeni berýär da. Sebäbi Türkmenistanyň aeroportlary da yol açılanla ýöne men ruhsat berýän nämeler şo ýeterlik. Dünýäde aviat kampanya kan her kime samolyoda muhtemelen o. Bakın bildin satın al. Samolyoda minýär. Türkmenistanyň aeroport nemesi günne rahat 200 250 300 reis samolyodu kabul edip bilýär. 5 şäheri o 5 aeroportu. Kerkülen 6 tane aeroport. Dünyanın son etcek avia kampanyaları kendiler. Türkmenistan şunu yönü açtım diyenler ruhsat verenler. Hovatını açanlar. Asmanı açmadılar. Hem öyle pul kazanıyor. Hem aeroport hizmet verip oşonların pul kazanıyor. Hem işgârları aylık günlük meme geliyor. Hem halk öyle işini bitiriyor. Gelme gitme demesi. Ne açtık diyenler şeydi açılyan. Başkaça açtık diyen orada yok yaptık demeliler. O şeydi okumalılar. O bulun ekli diyen datları şoma mengdeşirek. Ne Türkmenistan'a ne biz 200-300 demeli 100 reis günde uçmayan orada. Bular aeroportu açtık diyen oklar yaptık diyenler. Sapara, indi bu mesele biz bilemek nerede Türkmenistan Mars'ta yaşayan yalan. Dünyanın islendik yerinde samolyot açıldı yapıldı diyen yeri yok. Yani virüs geldi deydi. Ondan sonra granitsaları yapıyas deydi. Onlar yolları yapıyas açacağız diyen o. Granitsaları yapıyas. Yani neyme değil ya. Lockdown. Bir devleti. Yani ona vaat veriyelere sapara. Son aytca hava bizim yankı lockdown'umuz kutardı diye. Nakot şu yerden son uçamıyorlar, gidemiyorlar, gelemiyorlar. Bu Türkmenistan'da olsa her gün yine açılıyormuş bu uçluk. Ne mi oluyor? Samolyot uçuyor. Bu uçluk diyorlar. Özler uçan yağlar. Özler uçan diyelim hiç kelime atolsuz yine siz özleri şimdi edil
ruh ýalyk uçup bilýän ýalyk buçluk diýip şonu aýtýarlar. Oň ýalyk ýok, diňe Türkmende bar şol düşünje. Finansatda yine yollar açılýarmyş, yollar açykmyşyn, ýapykmyşyn. Onda şu gün Türkmenistan karantindami? Karantin olýan olsa, onun wagty bolmaly. Karantin olýan olsa ýollary ýapýas diýerler. Näçe wagt bilen ýapyljagyny aýtýarlar, soňundan uzaltma girizip bilýärler. Bularda karantin bolmaly däl, sebäbi Türkmenistanda koronavirus yok. Resmi yok. Ýöne başyndakylar koronavirusly hemmesen. Başyndakylar hemmes koronavirusly. Ya şoň üçin bizim hökümet diýilen gatlarymyz siz näýilek düşünýän bolsaňyz biziň o hökümet diýesimden bilen ok däliligini bilýär. Şu kompetensiýasiz, terbiyesiz, bilgisiz, sowatsuz adamlar jemleşen ýeri Türkmenistanyň 30 ýyllap hökümet diýen zadyň şol. Şolong edýän zatlarynyň entek bir ýerde netije beren, plus hemen beren ýeri ýok. Ettik diyen olsa şu etmediği ya da etmeyecekliğidir. Hava. Yankı yollar başta açıldı da indi yine ne için tazeden açılan ok değil. Şu vaktam açılan ok. Şu vakt dine Yoğun bir yapık. açıldı diyilen ne mani ulandılar. Sözlemi ulandılar. Ön yollar açılıyor deyip sözlemi ulanıyatlar. Ondan sonra o yollar açıldı deyip ulanıyorlar. Yani hakikatte. Cemlep görseniz yollar açılıyormuş deyip ayrılayan dövrlerinde de uçan samolyot sanılan hazır nemede den. Hasaplap göreyim. Türkmenistan'ın aeroportları her 15 minutda men ortalama alyanna bir samolyot gonup bilýär, bir samolyot uçup bilýär. Her birine 6 tane aeroport var. Şolong her birine 15 minutda bir samolyot gonýar, 15 minutda da galýar. Şo 15 minutyň içinde biri gonup bir minimum. Ýöne ben gaty Jomart demeden alýan. Bolmada 10 minutda, 7 minutda. Na, şonu alta köpöldük 24 saatam demedik hasaplan. Bunu ingadından 300 400 500 de çeni indirip kondurup koydular da. Şonun alak neme var? Potansiyel var. Özüm Türkmenistan'ın avia kampanyası bilen etmek kökmenler. Türkmenistan'ın yani pilotçu yoktur, keseller, samolyotu nemedir, bakımsızlar yine burada yani dünyada samolyotken charter rate'ler şey dişleyerler. Mava. Devam edelim mi? O tarihte diyen milleti arkasına Alman devletin ya da padşahlığın, karoluğun ya şuna benzeşlerin diye Ruslarını yurdun içinden ağdarlarını bolup durma diye yani halkını arka almam. Bu zatlar yani siyasatçıların ulanyan sözleri halkı yine halk arkamızda te yine halk bizim bilen bile diyilen neme de yani şu siyasetçinin özü kim? Misal için. O ne mi ayratın yani Mars'tan mı geldi ya peygamber mi ya da perişte mi? O halk ayratın bir zatmış bulan başka bir zatmış da o şoların ulanyan sözü yani arka almak sözü ne ulanyanlar bar olsa ya da şu siyaseti yöre diyenler olsa dine azatlık yoktur şu millete. Onu bilip koyun. Bu zat katı köp kavat gelýär esasanam avtoritar nemelerde ine Leninim veya halk arkasına alınmış neme diye de onu düýüklü neme edip görseniz öňdenem eýýän batyp çöküp barýan neme de nämet şol padşanyň Aleksandr mı? Deme bulon hemme jeti anamy tömürme. Biri dini tömürýär. Biri halky sömürýär. Yani değil ya. Anam diýip, ýa Kamynyň gurjak, deňlik etjek diýip şey tömürýärler. Demagoji değil ya yanlış mı? No. Ya da çok adamlara da demagog diyorlar şu adamlar.
Onanca yankı dini sömürüp ya da sonra geçip nemeleri sömürüp nemeklenleri. Ha, indi bir misal bereli Aydın. Ben misal vermek isteýände. Ine uçar kim oýlap tapdy? Halk oýlap tapdymy? Barmy şonuň ýaly bir zat? Eger ulakan işler şonuň ýaly edilýän bolsa. Yankı Wright diýilen familiýadaky iksany doğan. Doğru değil mi? Doğru. Şu an iň möhüm zatlaryň biri de uçar dünýäde. Halk oýlap tapany barmy? Halk diýip bilýäsmi iksany adama? Yani elinize alıp görün, o näme zady demeden olsalar şonuň ýalydyr. Ýani bunu halk arkamızda durdu da biz etdik däl. O halk ýani azat bolsa, erkin olsa nämäni agdar ýa. Ýene Sri Lankada bolşýaly. Nämäni edip ýani individuumlaryň döräp bilýär. Adat halkyň içinden döräp bilýär. Yo bu taýdan çykarýan many şol halk hereket etmelmiş, birler hem padşah bolmaly, beýlek padşahyny ýykyp. Onun ýazat gatýalmışdyr. Bu zady diň awtoritar rejimlerde öwredilýändir. Nemelerde bu zatlary kitaplarda okap ýa öwrenjek ýerimiz ýokdur. Buna diňe populistler öwredýändir. Bizdeki ýagdaý soňra o näme däl? Biz şu an Gurbanoğlu'nu yıkmak değil maksat ya da padişahını yıkmak değil. Bizde padişah da yok, diktatörüm yok. Aynen takdir. Diktatör olan olsa Türkmenistan başında şu gün başkaça olurdu bizim anetçi işlerimiz. Mene hiç bu zatlarla işmem olmaz. Diktatör olmayalık bir ervet bir näme de der millet için. Ne diktatör olsa milletçi duygusu katı ullakan öyle ya. Diktatör deyip ervet zat deyip gözümüze getirmem. Diktatör katıl bir ervet bir zat değildir. O derece ziyan verip bilmeyen sebep şu an bizde mesela Gurbanoğlu değil, mesela bizim kulçuluğumuz. Biz kul yani. Özümüzü kul ediptiriz de. Bu yine polisiyadan korkarsa. Ben daşına çıkken yine Türkiye'de misal için yani sahilde yine de kendine senen bilyensin adamlar İslam zadını edip görürler. Polisiya da var. O polisiyanın elinde yaralan var. Yani avtomatlı polisiyalar. Şolardan korkanıp Türkmen'de olsa polisiya diyenin elinde tayak var. Şu tayaktan korkuyan. Özlem korucuk Aydın. Onların polisiya da akıllı näme alan oklarda, kadram alan oklar. Polisiya işe girecek olsan, in Samsun'dan tapıp alyalar. Yine şolardan korkuyorsun. Hem şey bu öğredilen zat. Yoksa Türkmenin yankı gücü ya da dayılığı deyin bir Ors'tan kem kalan ok ya da bir Türk'ten kem kalan ok. Hiç gibi. Yani Türkler ne için şu avtomatlı polisiyadan korkan oklar sebebi bunlar azatlığın näme dinirler. Kul değil. Kul olsan kul eyesinin pişiginden hem korkuyor da. Kul olsan çok ol yani. Bizdeki polisiyalar çolan kaysı birine berdeki polisiyalarına okulları var olan yankı birden gozgulan olan da karşısında hep görüşmeliğini bilýärler. Türkmenistan'daki bir polisiyanı alıp görün. Şol yara ulanıp bir bilýär. O tayak veripdiler, tayağına ulanıp bilen olar o tayağa. Mäze plasmasmış tayaklara. O ala tayak nereden tapıpdırlar? Men hayran alýan. Sen böyle bolup bilersin safara. Yankı yol hareket düzgünlerine seretken polisiya olup bilersin. Bu o da gerek gel kameralar ödü diýer bu zaten hem de. Yok, tayağın maksat. Tayak näme için var şoň elinde? Ağzında da süz tokları var. Hayran alay. Maşin sürüp bilen ok bu millet. Bu halk maşin sürüp bilen ok mu? O maşin sürer hava. Tertip düzgünleri var. Tertip düzgünleri bozan ýagdaýynda yine kamera oymasan avariya der şaýatlar vardır. Soň netijesinde ştrafyny ýazyp bereline. O näme gerek sen beýşik sürýän, sen beýle sürýän, elinde de tayak bilen çok sürücilere maşin sürmeni öğretkenler. Gaharın gelýär maşin sürmek diýen 5 ýaşyndaky çağa öğretsen solam sürüp bilýär maşin. Bizde Türkmen enter korkor ýalak ýörüýte öwredilen ine utanan oğlan. Men ine näme etken yerim utanan oğlan. Häzir ine saparaga men sizin ýanyňyza baryp ine bir ýöne bir çay içip oturýarsyňyz. Ben şu çaýy beýle içme, beýle iç diýip üstüňizde dursam näme diýersiňiz ýani özüňize? Andyk gör näme diýjek bu eşder. Ya da ine sizi aydaly
mallarınıza yem verecek olyanız. Yine şu yem verecek vaktiniz mallarınıza men varıp hava yine bunu beydip verme, beyle ver, o sağından ver, çepinden ver diysem ne olur? Siz deymer, ben neyme samsık mı yani? Sen neyme gerek bana yem vermek için? Maşin sürmeden şu derece bir yöne kıyzat deyip bilyen. Mene maşin sürmeden depende paliyetçe gözükçülük edip sürülen bir neyme değil o. Mehmet aydın ne şu atlan hem beceri bizim cemiyetlerimizde bir 140 yaş olun bu 250 yıllık yani o tarihçilerin nemeti boyunca bizim şu Orta Asya milletlerinin nemetine işlenen beynine işlenen doğulundan taneme diyençe onun bir kinetillemeden son kalanını özleri götürüyorlar da. Biz şu atlardan çıkmalı önümüzde katı ulu nemeler var. O biraz şunun için ufumuzu giyiniş. Demek yok oradan yani o şu kartinani dünyada bolup geçen zatları yani bilmeyeli, öğrenmeyeli şu yağdaya gelmedi. Bolmasa milletleri yaşar bilmiyor. Kılıklanmalı. Bize umuman karıncadan korkmağı öğretiptirler de. O fikir etmeyeni şundan mahrum ediptirler de. O analiz etmeyeni, sorgulamalı o olmasa ne bizim Türkmen yani şöyle içinden çıkaydan Türkmen. Yani bir 20-30 yıllar o yani takvolu belki de ülkat geçenlerdir soruyor yapıldı da adını ülkani. O beyleklere mengvem yani merkezi çok görüntü da. O fikir edişimde mi köşkte. Olur ak değilse yani bir için onun ak değerli görüntü da. Sapara şu tayda bir neme okap geçeyin Özbekistanlı bir doğanımızın yazanı. Nemesi var da möhümlü için sonra o değerli yani bu. Ama neme diye yolunu açmaya gerek diye Türkmenlerin hemmesi köçede kalıp gitti diye bu nehil bir yağday deyip sonra yaptırı. Öycağı yok Türkmenlerin diye yine ne için okudum ben onu? Özbekistan'ın içinden cem edenler köp de hem Şotay'ın yerli Türkmenler var hem okuyanlar var da Vatikan Efesli. Şoların yağdaylar ağır. Bularım ya şu yağdayları görüyorlar. Bileşler yani. Biz görüp bilem something. Hem bekim görüyor. Bizim yağdayımızın ne yaptığını daşındakiler görüp duruyor. Yani biz görüp bilem yok. Son görenden sonra indi ne etmeli ya da. İndi ne etmeli deyilen sonra biz cevap verecek olsak son yurdu kim vurmalı? Sağnağlı adam vurmalı. Yani düşünmelidir ya yiyin olmağında birileri. O biraz düşünmeyeceğini giyinildi. Şunun için bakım son yani şu tayda bir neme okuyacak. Birinci diye ildeşlerimiz nem için sözün sonra bilmeli. İkinci Türkmenistan'da VPN bilen işlenok diyarlar. O nem için internette medya bağlanmak için VPN'e ulan yaz deyip sonra noklar diye. Sonra veren noklar deyip sonra hükmünde. O nimetler hayırlı olup gören bir milletimiz var bizim. Biz neme baramız yok. Elmide ama bir problemanın neticesi bilen neme yapıyoruz da vaktimizi yitirpiyoruz. Yine VPN işlenok bugün internete girip bilemok diyerlerde. Yani bu dün internete girip bilmedim, görüp bilmedim deyip söz aydılıyor da yani ne için VPN'e ulan yaz deyip bilmedim şu tayda yazılan nemeye göre. O ne için VPN'e ulan yaz. Son yeni bir tarafı var. Hayran kaldırıcı tarafı. Siz diye Türkiye'de nail VPN'e ulanıyorsunuz deyip soranlar oluyor. Biz aydıyız onun yazardı ne Türkmenistan'da var diyez. Ben VPN'in ne yapmadığını bile bok gemine. Doğrusaydı. Bana gerek geldi. Bizim Türkmenistan'da haklardan öğrendik. Bize bu kabul geliyor. Ya 1000 gigabayt sekunddan. Her caya geliyor da. 1000 gigabayt. Ben onun 20'sini, 30'unu, 50'sini bana yeterliktir. Onu geliyor, getirttirler de. Yok inandırıcı.
Biz elmide ama bir problem alırım. Neticelerini problema hükmünde görýäs. Yani problemanın neticesi hükmünde göremiz yok yani. Adını doğru koyup bilemiz yok. Beýnen satda. Şuna benzeş gatken zat vardı. Yine bilet yok diýär yollar. Yani yollar yapık diýem aýdyp bilen ok köpsü bilet yok diýär. Bilet yok değil yollar yapık. O tanışın var mı diyeyim. O tanışın var mı bilet almak için deyip. Şon yalan bir neme olur mu? Bileğden yok. Kemine aslında yine samolyot olsun başka bir zat olsun şu bilet ülense öňünden ýa-ni öňünden bildirilip almayan yerler vardır yolu bir yere gitmek için. Aslında Türkmenistan'da hem adam fikir ediyor bilet satın alyan değil. Yani bilet satın alan olasın. Sen yer satın alyan. Yani biletini yitirsen Türkmenistan'da poydan inip olan hafta. Yani sen bilet satın alan var. Satın alan zaten şu poyzdaki yeri satın aldın. Bir kişilik yeri satın aldın. Biletini yitirme elindeki yani pasportun olsa ya da näme bilen alan olsan poyzun biletini. Yani sen kim bilen görkezen bir dokument bilen sen şol yerin eýesi eýem. Satın alan wagtyňdan başlap. Yani Türkmenistan'da näme üçdir bilet satın alýan. 31 год назад, 9 июля 491 году король. Yani bu näme de yanlış ve düşünce de şoň ýaly. Yine samolyoda bilet yok diýmeginiň sebäbi şondan gelýär. Bilet olsa satın alıp gidersin. Aslında bilet satın alan bilet şahadatnama diýil yani. Yani sen şo yerin eýesi degenen görkezýän bir suwutnama. Resmiyet. Yo bildim gerek gel, iş adam gerek gel, şu telefon, o sen hemme bildin hem şutaýda, hemme adyňam şutaýda, barip ýöne şeydi koýan, çırk gediýär, geçip gediýär. O bildim yok, iş adam yok. Fakat elbette. Hatta şu telefona verilen nämelere inanan oklar ama telefona verilen biletlere. Yok, Bana diye kağıt gerekti ya da. Yok, kağıt bilet alıp bolan ok. Ben yollar elimde bir hepde de geçen ok. O yani öňüne dakar edip bolan ok sebäbi 5 minut giýja alsaňam geçen ok da. Onuň baryp şo maşina şo taýdan bildalar diýilýär. O aljak bolsaň şoför ýok diýär. Diňe diýär şu telefondan almaly. Bir soru. Kağıt bu demeleri nemeden oklar. Telefon bilen girýän, o adresini aýdyp girýän şo taýdan zakat berýän. Pulunu şo moment төлýän. Ne şoförün eline neme var iş sat. O da şu scanner'dan şey geçiriyor. O Türkmenler o gelen adamın telefonu bağırlap demet diyor bu telefon hem bayılığın hem kapçığın hem medadın adı. Hem kimliğin bu hakimin itten yiyip demet mi hakkı var. Adamlar yani daha şartlarında yaşap görün yani ýagdaýlar var. Aha. Türkmenistan'da Starlink işlemäne mümkinçiligi bolarmy kan diýip sorapdyr bir ildeşimiz. İşlemäne mümkinçiligi bolar da ýani onuň bir antenini satyn almaly bolýan. Şu günkü Türkmenistan'da mümkin-de. Türkmenistan'da antenem diýme şol nämesi vardır. Hem anten hem receiver diýilýär de. Hem derici näme bu zatları o zatları Türkmenistan graniçasinden geçirmezler. O zatlar her evet, onu kontrol edip bilen oklar. Yani o merkezli olmadıkları nämede server. Yani gönü girip bilýän. Şoň üçin o ruhsat vermezler. Bir ildeşimiz yazıpdyr VPN Russiýada hem ulanýar, Peskov hem ulanýar diýip yazıpdyr. O şo ýemämiz şol ýani bize modan diktewa edýän şo orsiýet. Bizim bar belamız, görgüýümüz şo taýdan gelýär. Ýene bir deme yazıpdyr o mektepde diýe çağalaryň elindäki telefon barlaýarlar diýe VPN çyksa diýe soň şol oýun internetini kesýärmişler. Vay anasy.
O bular onu ne hem için şonu şey diyorlar. Ne yani çöreğin bol olması için mi? Ya da adamlar eşereti yetmesi için ne diyorlar. O ne hem için ne diyorlar. Ne diyen adamın kelletine bu deme gelmeli. Bular şu status quo var. Yani şu an yete dereceler var. Şonu koruyorlar. Ben düşünüyorum şeyde olmalı. Aha. O. Sapara ol Türkmenistan'da edilen cinayetler olan hemmesine yani gizli saklama için olur bilye cinayet edenler. O. Ama katığı düşünce ol O. dine olan oğurluğu değil oğurluğu olsa yani gereken değil üç çekmek. O pul oğurlan olsa başka da yöneten bir giden milletin geleceğini oğurladılar. Yani yok ettiler oğurladı değil mi? Yani yok et oğurlasa özlerine bir daha almalı da özlerine almalı değil. Yöne yok ettiler. Bu zat katığı cinayettir. O bilemem kim olmalı, ne adam olmalı. Hatta giyitlerim son yağlı iş etmendir de ne için emediyselerem bilemem kim bilenden yapıyor yani cinayet meselesinde o akıl meselesinde derler. Yani giyitlerim bu derece Yo, öyle millet için o kendi adettiler olur. O şu Yok, Mercedes'i BMW'de ürettiler ha şu. Urçun demesinde meydana gelen demeler. Volkswagen yeni şovan denmiş başında. Mercedes nemeken de hayran aldım şol uçarlara yara dakyan bir firma kene. Şu işaret var ya nişan işaret yalattır. O. Şu uçarlara yani avtomat neme değiller ama. Ullakan ağır yaraları. O dakyan bir firma. O BMW olsa nemeleri öndüren ekene. Uçar motorlar bilen o pervanalarına. Şonun ýaly bir tarihler var ekeni. Bular iň könesem ýa-ni Volkswagen de. Volkswagen diýerler. Volkswagen alan barsa nämeden onu? O şol neme diýär kartini. Halkın maşini bolýar da. Halkın wagonu da. O tercüme edilen. Halkın wagonu bolýar Volkswagen. Tercümesi. Yok şol ben açık olan zadım giyitlerin beren ziyanlam onun yaşıldı yapıp bildi de Germanya. Onun yaşıldı. Yok neme yani seret giyitlerin beren ziyan o taýdaky yankı ırkçılık düşüncesi de onu geçtiler. Yani onu getiren teknolojiye getiren koşantlary ya da bilime yatırımlarını ulandılar ha barbar. Ulandılar ha. Yani giyitler näme diýseňem Germaniýa üçin peýdaly bolup dur hazır. Yani dinle şol ırkçılık yani millet parazlık demesini ayırdılar onam. O ayırmalı. O bulardan todap yatan çoğur yeri kalacak ne? O Mercedes hem almaz. O Volkswagen'i alakta adam çıkmaz. O todap yatan ne mi? Şu son soru olsun. Okuyacak son bitirelim. Bu arada çıkışam ederseydik barur da yani yine dalalım. O anstan bu arada gurrun verseniz diye ne için 60. 70. yıllarda mini yukayıp gören millet birden paranja giydi diye kimin eli var deyip soruyor. Ors tip ayıptı mı? Orsun eli var yankı. Bunu gıyız garip düşündürsek neme yakınlaşıyor. Angliya yankı Günvatara yakınlaşıyor da Oğanistan şol atlar. Şoların nemesi boyunca hareket et başlaya. Näme diýeli? Erkin bazar, o demokrat. Edil şu an Ukrayna'da bolýan neme ýaly. O edil Ukrayna'da ýaly. Ukrayna'da mesela Avrupa yakınlaşandır yani. O NATO girecek, Avrupa girecek bir balon düşünlemedi. Ya NATO girecek demesem değil de şu öz prezidentlerini öz sayla ya da yani erkinliği el müdama nemedir? Erkinliği getirecek olyandır. Avrupa şonu getirip bilmesi işleşip bilen o. Avrupa'nın bazıları şu satyan önümü demokratiyadır. Avrupa'nın. Beyleklerim erkinliği yok edýän nämeni satýar. Yani Sovet Soýuzy. Ukraynada hazır o Ýewropa ýakynlaşyp başlandyğı üçin demetdi de.
girdi. Owansdan hem edil şonun ýaly edil pikredin komünizmin serhetlerinin düýünde bir gün watarın medeniyeti gelse näil bolar? Türkmenistan birden oýanmazmy? Bizine Owanstan serhetindäki türkmenler ösüp gitdi. Bular hemme zatda da üstün ýa-ni Sony markaly nemeler, magnitofonlar, televizorlar, ýene nämeler görýärler. Biz olsa şo jügülmün görsdijek de. Häzir eşel jügülmün ýalara ursetde öndürýärler de. Şonu ýaly diýjek de, soň şonuň öňüni almak üçin goşun sokýar. Yani şu düşüncenin öňüni almak üçin. Goşun sokýar, onam bolsa bir başarman bilmeýärler de. Nämäni kabula tozdurýarlar. Owansanyň paýtagtyny. Tozdurýarlar, soň özleri hem bolsa şol öňden bäri bar da dini toparlar, radikal din toparlar. Radikal din toparlara ýeňilýärler gelip. Soň ýurda bolaryň eline galýar. Talibanyň eline galdy. Soň Amerika girýär, ýa-ni 2001-nji ýylda. Amerika girenden soň 20 ýyl galýardy. 20 ýylda da üýtgemýär. Ýa-ni ýurt nemeden çykypdyr, raýlaryndan. Otlaýnyň raýyndan çykyşýaly. Yeme kemine ne ben bir şaýady. Sebäbi ne bizim ağalarymyzyň biri orada daha cennetten oldun. 75-76-njy ýyldan bäri Owansanda da şo taýda näme işler. Şo döwürlerde Owansandan ýani Toshiba magnitofonlar, onun video magnitofonlar, Sony näme. O ýani Owansandan gaçak geçirýärler de. Eskerler mi? Eskerler, işleyenler, yani gitme istediği işleyenler, yani bir vardan arka deyip alıp gelip şu Sovyet Sovyet'de yok. Ne şu 75-76 yıllarda. Ben köyümde bir yani şu dövrüm Toshiba deyip bir magnitofonu attı. Şu orada şu taydan gelenler yadigarlık getirdiler. Sovyet Sovyet'de yoktu şu atlar. Ne yani yetilen derece badar iqtisadi işlep duran bolmaly. Bu döwletler bilen alışveriş satış nemeler. Gatawr yani bu orsun giren ýere guraya, çüýreýä. Ýöne kemine onu ýalydan diýer, ýöne orsan girjek ýerini bilip girýärdi. Hemme ýere-de giren okdy ýani. Finlandiýa girjek bolup gördüler däl mi? Finlandiýa başarmadylar hiç. Finlandiya'da ne için yeňip bilmedi? Finlandiya'da kul yoktu. Orus'un kulu yeňip bilgendir. Azada adam yeňip bilen olur. Yok onlar. Bu adat halkı yeňip bolan ok. Şwedler bilen näçe uruşdy? Yani Şwedler bilen hem gatken tarihte nämeleri vardır. Yani Rus parçasıdır. Gatken Orus yine ünselip görüm Avrupa'nın gatykeni islendir. O Merkez Azya olar için hiç zat Oruslar için. Orus'un isteyen zadı tarihinden beri, kuruluşundan beri, şu Moskva'nın dönemünden başlap dine şu Avrupa vardır. Ne şu Avrupa'nı almak, elini almak. Stalin'in hem arzuğu şu Avrupa'nı almak. O Hitler Stalin'e çok ziyade yerler o yerdeki zatlar kızıklı katı kızıklı 2. Dünya Uruşu. Vatançılığı uruşu değildir o 2. Dünya Uruşu. Yine şu yerde Hitler eğer girmedik olsa SSR'e Stalin girerdi Germanya. Alyatam son hemmesle Avrupa'nın. O hemme Avrupa gitmek Orsun kadından gelen maksadı. Yöne şu yer ne için girip bilen. O yüzden en köp ağır ziyanı yani uruşlardaki ziyanı şu Avrupa'dan görendir, Orsun çekendir. Yöne Azya girende, Merkez Azya girende hiç gelirken bir çıktıcı sambalan ot yine sen gönü gelip oturuyor da desene. Kul olan için oturup biliyor. Aydın son Afganistan'a giriyor, kul olan için girip biliyor. Yani kul olmasan sen
azad adam bolsaň, bilgili adam bolsaň, orası işsat edip bilen o. Yani Ukrayna'nın etsin de bu işler Ukrayna'dan 10 etse, yaralı yenesi. Bu işi diyen de o yaralı meselesinde bu işler. Yani yara ulanmak meselesinde Ukrayna has bu işi görünmesi mümkün. O aydın yine neme vardır. Yani illeşmiş soraptır da nämçin o anstan Almandır, Orta Asya'nı alıptır diye de planda yok mu yani soraptır da. Yani Orslar edip bilse sövüşmen alacak. Yani sövüşme üçün nemesi vardır. Kazakistan ya da hazırki önkü nemeler oluyor ama Xiva hanlıklarının bolon yerlerde hazırki Xarezm tarafları. Şo taýlarda kän sövüşmen gelýärler. Soň Türkmenistan'ın Balkan taraflarından girende sövüşen oklar. Soň Balkanı geçiverenden soň uruş başlaýardy, garşylyk görüp başlaýar. Soň 4 ýyl sürýärdi bir sany galan almak. Pikir edip bilýäňizmi? 4 ýyl wagt alýar. Soň şu galan 4 ýylda alýarlar, ondan soň esas bölegi ýene häzirki Owganistanyň Eýranyň territoriýasyna gelýärdi. Soň şo taýa çelli gitmeýär, olar bilen uruşmaň ýerine granitsany çizmek has amatly düşýär, olaryň strategiýasy şo. Yani Orslar yeniden bir sany iki sany sövüşe başarıp bilmejekleri üçin yani Owganistana çelli gelmeýärler ýa-da Eýrana çelli. Yani şo taýynyň halklary ýene häzir Owganistanda özbekler, türkmenler gatykändir. Bir bölegi şo taýy neme diýär, süýüşip barýardy, göçüp barýar ýa-da uruş nemesidir. Yani Orslar şol nemäni başaryp bilmejekleri üçin dowam etmeýär. Granitsany hem çizmaly bolýarlar, mejbur bolýarlar. Ýoksa güýji etse Orslar toprağa doýan ama ýa-ni haladellik bilen kir maşyna uğurlaýşlar ýa nemeden Ukrainadan doýmak ýok bularda. Kemine şutaýda guturaýy. O şutaýda jemläýeli. Sapara sağ olun, aydın. O iyileşler size de sağ olun. Sağ olun. Sağlıkta görüşelim. Öyle sağ olun. Sapara. Bayramlarınız bilen kutluýar. Hemen. O bayramınız mübarek olsun. İyileşlerim lazım. Sağ olun da.